Nire geldik. Stad Park diyen bir parkına geldik. Katovo'dan berde yine görüşüne diyalak adamlar. Din zalyalar. Görüyor mu daydane? Arkasındaki sumkasın arası 15-20 kilo var. Battı. Hava şu an Dağışta. Her kim yerde ama yatıyorlar. Soğuk ses markette. Buram Vena'da her iki adımdan bir Türk görüp bilýäňiz, her üç adımdan bir Ukrainalı, her dört adımdan birim Avustriyalı. Maybe nobody from Australia. Gelinimden ben bana Türk Avustralyalıdan Türk köp göremeyýär. Ana da tuvalet spörler sağalar. Yani çınlanan bana katı köp Türk var, her yer Türk kafesi. Ovadan oturanlarım Türk yani estiler var. Sonyalık ne? Belli otuyorlar. Enjoying? Are you happy? Yes. Say something. What can I say? Look, it's live. Yes. Real life. Men soňky bir ýyllaky iň ul dertleriň biri pasport. Men hadi öz derdime bular aýtsam düşünmeýärim, bilýär men derdimden. Ay bolýa, etasa janymyz sag. Dostlar, şu wagt 100 Wasser diýen bir ýere geldik. Onam görkedeýin tadaň sinyala bina. Viena'da yerleşe ve arkitekturası boyunca renk boyunca görýän bolsaňyz bir üýtgeçdir beýleki binalardan teredende tapawutlanıp durýandyr. Hem herkeler bitkiler, ağaçlar var üstünde ýokardan sonyalyk ýokarky tarapy. Ýöne içinde ýaşaýjylar ýaşaýan eken. Ýerde suratda düşürmäne gelýän eken turistler. Bu 100 Wasser hem şu binany guran kişiniň ady. Sonyalyk geldik, inem gidip barýar, turada düşdük boldy. Dostlar, ene bulam ýanky öýüň beýlek tarapy. Geljek renkli. Gatykaş gatawadan, gatgalydan. Bärdem 100 Wasser Village diye. 100 Wasser ovasy. Bärde her geljek. Soğutlar satylýan eken. Bahalar ýakýandyr ýani eli. 1-5 euro, 3 tane alsan 12, 5 tane alsan 19 euro. Mozart. Akıllıca olan akıllıca. Bir. Ovadan. Rapapapapap. Dostlar,
Bärsem bina Belvedere Sarayı Vena'nın dünyada meşhur yerlerinin biri. Köp turist gelýär. Ýokardy. Ve iki tane gada topara aýrylýan eken. Ýokarky Belvedere, aşaky Belvedere diýip. Ýokarky Belvedere dünýäde halka mugut bolan birinji zat eken, müze eken. Başga mugut müze baham bilemok, soňra internetde soňra ýazyldyken. Ýöne internetten seretdim, pully. Bilmedim. Belki mugutdur ýa-da belki internetde aşaky müzeyi da pully bolup biler. Bilemok, ýöne şu wagt insoňa barbyr ýapyk giza garlyk müzeýe. Yani onu da gaty owadan şunýalak her yer ýaşyllyk görellidik ýene de labirent ýalak her yerden ýol bar. Ne ýokary görýän bolsaňyz gaty owadan teýatwa Vena'nın. Bärer gelseňiz asal şu wagt men Schengen wizam bolan üçin şunýalak gowy pursat diýip aýlanýan. Bärde käwagt görýän şunýalak Ýewropada okaýarlar ýa-da Ýewropa bir şekilde gelýärler ýöne kän aýlanan oklar. Aslında diýýänsiňiz şu wagt men gaty pulum kän gowy ýerde işleýändir bla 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 şonýalatlar ýani oňalat ýok. Şunu aýtdym şu wagt men işlemegem. Volontier bolýan ýöne volontier bolsam maňa belli bir mukdar pul berilýär. Aňyrda Polşada galjak yerim mugut. Ýöne gowy edip pikirlenseňiz gezmäne her hil ýollary bolýar. Men nähili iň ardan şekilde nähili gidip biler. Şonu gowy edip gözleşdirýän internetten galmany ardan yer tapjak bolýan ýa-da mugut ýeri şunýalak fiýagatçylaryň ullanýan saýtlary bolýar, şolar ullanýan. Şo meselem bärde ýene ikinji günimiz düýün pul bermedik, bunan pul bermedik bärde. Venaly bäriň bir bärde ýaşaýan biriniň öýüne galýar. Şunýalak bärsinem gördük. Howlsyn görýänmi gatyllakan. Bu arasaja ýekeje hapada görmeýäňiz. Otlaryň, latlaryň yerleşi akuratynja. Bizim gaty ýaldyk bugün 23 kilometr dat ýöräpdir. Biraz dinzalaly. Soňalak Venada odan şäher gat haladym ýana bir erwet tarawy gymmat şäher. Biram bugün 7-nji gün bolan soň hemme marketler, uly marketler zatlar ýapyk. Istal alyp bilmedik. McDonald's'a girip biraz zatlar iştirem bolduk ýani. Ne bileyim akşama bir ardanjak bir kafe tapmaly. Karın doyurmany. Başga näme aýdypdylaryň şäher haladym. Nertirine de gedert, gezjek yerlemed ba. Bugün şäher şunýaly gezdik. Kän planly hereket etmedik. Soňaly şu wagt menem gezmäne wagtym bolan soň pursatym bolan soň gezýän. Eger Schengen eliňizde Schengen wizaňyz bar bolsa, hökman şunýalak özüňize wagt aýryp gezmäne çalışyň. Tebe wagt geçip barýar. Gezmek bir gowy zat. Polşadan Vena $8 Yok, $4. $4 aldım biledi. Gaýdyşyna Budapest'ten Polşaga gaýtmaly olam $10. Ve galjak yerimem şu wagda çellim mugut. Bärde şunýalak galmaň
her hile gezmek var. Lüks gezmek var, şunyalar menkala gezmek var. Her kimin öz, mesela pulunuz köp bolsa, isteýiňiňde alak gezin. Ýöne men şunyalar ekonomi sebäbi onça köp pulum bolmagyňdan ekonomik gezek bolýan hemme zat minimum derece düşürüp çykdaýjymy maksimum derecede aýlanmak. Men esas şonýal pikirim şol. Zem isteseňiz şonýal gezip berseňiz pulum ýok diýip öýde oturman. Şonýara gözleşdiriň, şonýara siýahatçylaryň bir topar ullanýan programmalary bolýar, saytlary bolýar, olary görüşdiriň. Şonýaly onda habarlaşar. Stefan Katedralyň ýanyna geldik. Sagat şu wagt akşam 10 bolup gelýär, ýöne görüşüp diýarak dastura adamdan doly. Bulam akşamky haly. Ana her kim daşarda. Şu köçe adamdan doly. Her ýeri kafeler, barlar, magazinler. Zena Omega. The meşhur McDonald's. Ol nerede?